Balkan vilayatynyň migrasiýa edaralary raýatlaryň biometriki pasport almak üçin resminamalaryny garaşylmadyk ýagdaýda nowatsyz we dessine kabul edip başlady. Beýle ýagdaý soňky 4 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ilkinji gezek bolýar. Bu waka Azatlyk radiosynyň raýatlaryň pasport almakdaky kynçylyklary barada ýygy giderli çap eden maglumatlarynyň we halkara adam hukuklary toparlarynyň türkmen häkimetlerini pasport bermekdäki çäklendirmeler sebäpli tanqidlamanyň ýanına gabat geldi. 13 ýanwardan başlap migrasiýa edaralaryna nowat jeton almak meselesi doly aradan aýryldy. Döwlet migrasiýa gullugynyň Balkanawat we Türkmen we şäherlerindäki şahamçalaryna biometrik pasportlar üçin resminamalary hiç ýyly nowatsyz dessine kabul edilip başlandy. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy munyň soňky 4 ýylyň dowamında ynanyp bolmajak täzelikdigini hem bellidi. Türkmenistanyň raýatlary 2021-nji ýylyň başyndan bäri biometrik pasportlar almakda kynçylyk çekip gelýärler. Türkmenistanlylaryň daşary döwletlere gitmek we ýurda dolanyp gelmek üçin zerur bolan pasporty almak üçin raýatlar ençeme ay ýa-da 1 ýyl öňünde nowata durmaly bolýardylar. Şu hepdäniň dowamında Balkanawatdaky we Türkmenmaşydaky migrasiýa edaralaryna baryp gören habarçymyz bu ýerlerdäki uly nowatlaryň aradan aýrylandygyny aýdýar. Adamlar resminamalar tapşyrmak üçin nowata durup jeton almaýarlar. Olar gelip resminamalary getirip tapşyraýmaly ekeni. Soňra adamlar migrasiýa işgäriniň aýdan gününde baryp pasport almaly ekeni. Dip habarçymyz şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Ýatlasak geçen ýylyň oktyabr aýynda Sewitiň migrasiýa edaralary 2025-nji ýylyň mart aýynyň 1-ne çenli milleti türkmen bolan raýatlara nowat üçin jeton bermegi togtadypdy. Şonda migrasiýa edaralary diňe vilayatdaky etniki azlyklaryň wekillerini biometrik pasportlar üçin 2026-njy ýyla nowat jetonlaryny berdiler. Migrasiýa işgärleri resminamalaryň garaşylmadyk ýagdaýda nowatsyz kabul edilip başlanmagynyň sebäbi barada raýatlary jikmejik maglumat bermeýärler. Ýöne Sewitiň migrasiýa edaralarynyň birinde işleýän çeşmämiz bu täzeligiň sebäbini ýokardan gelen tawşyryk bilen düşündirýär. Gelýän adamlaryň ähliniň resminamalarynyň olaryň sanynyň näçedigine garamazdan bir güniň dowamyna kabul edilmeligi barada tawşyryk geldi. Dip çeşmämiz bellidi. Balkanly ýaşaýjylaryň ençemesi dekabr aýynyň 3-nji 10 günlügünde hem resminamalary tawşyrmak üçin 500 ABŞ dollar möçöründe para soran käbir migrasiýa ofitserleriniň indi ören mülakatly gürleşýändigini hem aýdýar. Şol bir wagtda olar bu ýagdaýyň hususanda resminamalary nowatsyz tawşyryp pasport almak ýeňilliginiň uzagy çekmejeginden howatyrlanýarlar. Azatlygyň Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndan we onuň Sewitdäki şahamçalaryndan resmi görnüşde tesvir almak boýunça eden synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmen häkimetleri raýatlaryň 4 ýyl bäri dowam edýän biometrik pasport almakdaky kynçylyklary we munyň sebäpleri barada häzir çenli açaçan mesele gozamaýar. Bu barada adatça bolşýaly resmi metbuat hem dymýar. Ýöne bu kynçylyklar koronavirus pandemiýasy döwründe ýapylan serhetleriň gaýtadan açylyp başlanmagy bilen 2021-nji ýylyň başynda daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlylaryň köpelen mahaly güýçlenip başlady. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda barha köp raýat gazanç gözleginde daşary ýurtlara gidýär. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalar pasport almakdaky böwütleriň adamyň raýat we adam hukugyny depeleýändigine we Türkmenistanyň öz boýnuna alan halkara borçnamalaryny bozýandygyna ençeme gezek ünsü çekip Türkmen hökümetini tanqid etdiler. Human Rights Watch guramasynyň 16-njy ýanwarda ýaýradylan 2025-nji ýyldaky bütün dünýä hasabatynda 2024-nji ýylda Türkmenistanyň käbir raýatlaryň daşary ýurda gitmegini esassyz we sebäpsiz gadagan etmegi dowam etdirendigi we daşary ýurtlardaky konsulluklarynda täze pasport bermekden ýüz öwrendigini talýar. Guramanyň geçen ýylyň 11-nji noýabrynda çap edilen beýanatynda bolsa Türkmen hökümetiniň adamlaryň daşary ýurtlara syýahat etmek erkinligine ýygyderli görnüşde gatnaşýandygy aýdylypdy. Türkmenistan daşary ýurtlara işlemäge, okumaga ýa-da ýaşamaga gidýän türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistikany köpçüligi ma'lum etmeýär.
Türkmenabadyň keselhanalarynda we köpçüligiň barýan beýleki edara jaýlarynda maska dakynmak talap edilýär. Munyň sebäbi düşündirilmeýär. Ýurtda haýsy-da bolsa bir keselçilik barada resmi habar hem berilmeýär. Bu talabyň sebäplerini Azatlyk radiosuna Türkmenabadly lukmanlar düşündirdiler. Olaryň söýlerine görä maska dakynmak talaby güýçli depkinde ýaýrayan dümöw keseliniň öňüni almak tagallalary bilen bagly. Poliklinikalar, şäher saglyk öýleri, dermanhanalar we keselhanalar adamlardan doly. Her maşgalada gripe, çalymdaş kesel bilen hassa bolan adam bar. Dip Türkmenabadyň saglyk öýleriniň birinde işleýän maşgala lukmany anonimlik şertinde gurrun berdi. Dümöwe meňzeş dem alyş keseliniň ýaýraýanlygyny Libap welaýatynyň Köpugly hastahanasynyň şäher saglyk öýleriniň we dermanhanalaryň işgärleri tasdikladylar. 13 janwarda Azatlyk radiosu bilen töhbetdeş bolan ençeme Libaply saglyk işgäri Sewit ýaşaýjylarynyň arasynda grip keseline çalymdaş hastalyk bilen keselleýän adamlaryň sanynyň gün-günden artýanlygyny gurrun berdiler. Sugunun dowamında meniň garamagymdaky ýaşaýjylardan bir meňzeş gripiň simptomlary bolan 12 adam geldi. Olaryň ählisi de erkek adamlar. Laboratoriýamyz hem diňe saat 10 çelini degisli analizleri alýar. Şu sebäpli biz adaty grip keselini bejerýän dermanlary içmegi maslahat berýäris. Emma dermanlar köplenç kömek edenok. Dip Türkmenabadly Lukman aýtdy. Welaýatyň Köpugly hastahanasynyň saglyk işgäri hastalaryň sanynyň duýdansyz artanlygyny we keselhanalarda kesellänler üçin boş ýerleriň ýokdugyny aýtdy. Dün registraturaның öňünde grip simptomy bilen hassa bolan göwreli aýal bardy. Registratura onu hasaba aldy, emma 5 günden soň gelin yer ýok diýip öýüne uğratmaly boldy. Hassa öňüm köpdi, indi hasta köpelýär. Dip Lukman gurrun berdi. Türkmenistanyň saglyk ministrliginiň web saýtynda dümöw keseliniň ýaýramagy we onuň öňüni alyş çäreleri barada maglumat ýok. Şeýle-de umuman keselçilige degişli resmi sanlar we statistika görkezilmeýär. Maglumat boşlugy we saglyk resmileri tarapyndan habar berilmezligi adamlarda howatyrlanma döredýär. Näsaglan Sewit ýaşaýjylary bu keselçilik barada yerli habar beriş serýişlerinde hiç bir maglumatyň berilmeýän wagtynda dermanhanalarda we saglyk edaralarynda ähli adamlaryň medisina maskasyny dakynmagy ündölmeginiň dowul döredýänligini bellediler. Sağlık Ministerliğinin Sewit bölümünün adından SMS ýollanmaýar. Ýa-da yerli gazetde bu barada hiç hili gurrun edilmeýär. Maňa diňe maşgala lukmanym keseliň barlygyny duýdurdy. Dip şäher ýaşaýjysy aýtdy. Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde maska dakynmak tejribesi COVID-19 döwründe başlanypdy. 3 ýyldan gowrak wagtlap dowam eden global pandemiýasynyň dowamında koronawirusyň ýurdun giňişliginde düýpden bolmanlygyny öňe süren Türkmen hökümeti maska dakynmak we hökmany waksina etdirmek düzgünlerini berk göredipdi. Pandemiýanyň 2023-nji ýylyň maý aýynda tamamlanmagyna garamazdan Türkmenistanda koronawirus testini etmek talaby saklanýar we ýurda barýan ýolagçylardan serhetde test üçin töleg alınýar. Şondan bäri ýurtda dürli dümöw infeksiýalarynyň şol sanda koronawirusyň ýüze çykanlygy wagtal belli boldy. Hususan 2024-nji ýylyň tomsunda Türkmenistanda ýaýran virus derarly hastalaryň iýs we tagam duýmaýanlygy habar berilipdi. Türkmenistanda keselleriň epidemiýasynyň başlanan wagtynda hergedek ilata yerli lukmanlar tarapyndan yerlerde habar berilýär. Şeýle duýduruşlaryň biri 2023-nji ýylyň güýdünde edilipdi. Şonda ilata ýurtda koronawirusa meňzeş keseliň ýaýranlygy ma'lum edilipdi. Pakistanyň kaziýeti öňkü premier ministr Imran Khany we onuň aýaly Busra Bibini uly galmagal döreden we Han tarapyndan ret edilen korrupsiýa işinde günäkär tapdy. Aýplamanyň dogrudygy subut edildi. Han günäli tapyldy diýip kazy Nasir Javed Rana Khanyň 14 ýyl, onuň aýalynyň 7 ýyl azatlykdan mahrum edilýändigi baradaky karary eglan etdi. Olar Han häkimet başynda bolan wagtynda telekeçi Malik Riyazdan bir kanun gazanylan, ýagny ýuwlan pullaryň deregine yer görnüşinde sowat almakda aýplandy. Prokurorlar bu işin takminan 190 milyon İngiliz funty, ýagny 240 milyon dollar bilen bagly bolandygyny öňe sürdüler. 2018-nji ýyldan 2020-nji ýyla çelini premier minister bolup işlän 72 ýaşly Han öň kriket ýyldyzy bolan siýasatçy bir ýyldan gowrak wagt bäri türmede saklanýar. Pakistanlylaryň arasynda uly meşhurlygy eýe bolsa da,
ol 150'den gowrak cinayet isi bilen yüzbeýiz boldy. Khan we onuň Pakistan Tehrike Insaf siyasi partiýasy bu işlerin siyasi sebäpli aýplamalara esaslanýandygyny öňe sürdi. Khan 2020-nji ýylyň aprelinde parlamentde geçirilen ynamsızlyk tesberişliginiň netijesinde häkimetden çetleşdirildi. Khanyň hökümi korrupsiýa garşy kadet tarapyndan ozalky premier ministriň tutulukda saklanýan Rawalpindi şäherindäki türmede okuldy. Yerli mediýanyň habaryna görä, Busra bibi hökümüň okulmagynyň izi bilen tutulukga yerleşdirilipdir. Mundan ol grevine göýberilipdi. Khanyň aklawçysy Faysal Chowdhury höküm bilen baglylykda ýokary kaziyetlere şikayet ediljekdigini aýtdy. Bu aralykda Pakistan Tehrike Insaf partiýasynyň agdalary parlament binasynyň daşynda ýürüş geçirip, ozalky premier ministriň ýalňyşlyk bilen jazalandyrylýandygyny aýtdylar. Partiýanyň ýaýradan beýanatynda Khany we onuň maskalasyna garşy açylan işiň düýpli etaslarynyň ýokdugy we onuň dargajakdygy aýdylýar. Khanyň käbir goldawçylary Rawalpindi şäherindäki Adiyala türmesiniň daşynda zemlenip, hökümete garşy sygarlary gygyrdylar we Khanyň azat edilmegini talap etdiler. Mundan ozal Khan korrupsiýa, resmi sırlary aýan etmek we nikah kanunlaryny bozmak aýplamalarynda 3 aýry iste günäli tapylypdy we degislilikde 10, 14 we 7 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Pakistanyň kanunçylygyna görä, ol hökümleriň ählisini şol bir wagtda geçer, ýagny çykarylan iň uly tutukluk möhletini geçer.